Türkmenistanda döwlet guruluşy dol çöküp halky daşyna gaçyp durka ýurdun gün ortasy Tomsun ortasynda gurupçylyga ýeňildi. Videolar ýol öteniň iki suw howdanyndan geldi. Hinduş we Zanalny bentlerinden. Hinduşda görülen suw muktary Murgat derýasynda akşyň togtaýyş nokodyna gelendigini görkezýär. Ýol öten we onuň töweregindäki ýerleşikleriň ýekeje suw çeşmesi bolan bu derýanyň mundan 4 ýyl öňki ýagdaýy bilen häzirki ýagdaýyny deňişdirer ýaly däl. Derýanyň bir näçe kilometr ýokarysynda ýerleşen Zanalny bendiniň howdanynda da ýagdaý birmeňdeş. Bu ýerde bir näçe kilometr kwadratlyk suw howdany urap ýok boldy. Dört ýyl mundan öň bu ýerde de aňruj görünmeýän suw bardy. Indi olsa suwun ýerini takır bir meýdan eýeleýär. Bu gorkunç waka hakynda bekanun hökümet tarapyndan hiç hili habar ýa-da maglumat berilmeýär. Halk olsa ýurdu terk etmek üçin goşlaryny taýýarlap, bähwetli gününe garaşýar. Adatdan daşary ýagdaýyň eglan edilmegi gerekli bu hadisada häzirlikçe hiç kimden ses çykanok. Egerde ýylyna 2 ýyl Murgat derýasynda suw bolmasa, onda Türkmenistanyň gün ortasyndan Garagum kanalynyň kenarlaryna we beýleki vilayatlara köpçülikleýin göçleriň başlamagy mümkin. Derýanyň gurama hadisasynyň sebäpleri henize çelli dolu belli däl. Emma muňa Awganistandaky täze Taliban hökümetiniň siýasaty sebäp bolýandyr diýmek kyn bolmasa gerek. Türkmenistanda akyan derýalaryň her ikisi de Awganistanyň içinden geçip gelýär. Talibanyň planynda diňe Murgat derýasy däl. Eýsem öňümüzdäki 2 ýylyň içinde Am derýanyň uly möçberini hem Uştepe kanaly arkaly almakçy. Bu bolýan wakalara garamazdan Türkmenistandaky bekanun hökümet Taliban bilen saçakly gatnaşmaga dowam edýär. Türkmenistandaky bekanun hökümet ýurdun geljegini howp astynda goýýar. Ýene-de 2 ýyldan soň suw ýetmezçiligi sebäpli ýurdumyz ýaşalmajak ýagdaýa gelip biler.